Onda bu hadis arz amalyň näme manasy bar? Hy, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, wagty iňde kabr meniň gabrymyň ýanyna durud okysaňyz, men eşidýärin. Daşdan aýtsaň ubligtuhu diýýär. Maňa ýetirilýär diýýär. Pygamber özi hazyr nazyr bolup duran bolsa, ubligtuhu näme manasy bar? Assalamu aleyke ýa Resulallah diýerin men şada. Kel muşahidi bi nefsiha diýip ýaň Mergatdan getirdim ha. Kel muşahidi bi nefsiha diýdi. Näme diýdi? Şuň hakynda diýdimi? Mergat getir. Hawa. Birje hadis. Gözle. Birje hadis bize getir. Birje hadis sarahatan şuny beýan edýän bolsun. Birje birje aýa Kuran tamam boldy. Birje aýa Kuran. Birje aýa Kuran, birje hadis, walaw zaif. Birje nass fykhy. Birje däne kitaby mu'tabar etigadydan delil getir. Sen şu aýtýan mutdaňy sabyt et. Muhammet jan ahun, kel muşahid bi nefsihi diýeni wagty kim Esselamu aleýke diýip içinden aýtýan, güýäki özün pygamber görüp duran ýalak. Bu däki pygamber sa. Birde kaf gelipdir-de, kaf teşbih üçin gelýär. Kel muşahid Kel muşahid, iňgär görüp duran ýalak bol. Güýäki görüp dur. Görüp duran ýalak. Ondan soň da Sahih Buharyda hadys gelýär. Hadys Sahih Buharydan bardan gözläň. Umum tefsirlerde bar. Ahyry sureýe Maide. Gawy terin delil. Alladan gaýry hazyr nazyr ýok. Isa aleyhisselam ertir Allah kyýamatyny getirjek. Enesini getirjek. We iz kalallahu ýa Isa ibn Meryem ente kulte linnas. Aý sen aýtdyňmy şu adamlar seni elah tutdular, seniň elah tut, eneň elah tutdular. Men hulasa edip aýdaýyn. Onda ýa Allah men beýle bir zat diýemok. Ahyrda näme diýýär? We kuntu aleýhim şehide. Ýa Allah şaýatdym öz ummatyma. Haçan? Mä dumtu fihim. Madamiki aralaryndadym. Hop, felemmä teweffeýteni. Ýa Allah ol wagt sen meni asmana göterdiň. Bu wagy wagy kyýamat. Kyýamatda bolýan. Ol wagt sen meniň janymy aldyň. Kunte ente er-rakyb aleýhim. Kunte zemiri muttesel. Ente munfesel gelipdir. Şi täkidi ýetirýär. Rakybyň başynda elif lam gelipdir. Şi bara hasyr ýetirýär. Ýa Allah fagada fagada sen habarly. Hop, eger seň şu aýtýan etigadyň ki Hudaý ýetirýär, Hudaý bildirýär. Pygamber aleyhisselam sadaja mesihilere aýdardy-da we-de Hudaýyň ogly diýmäň, Peser Peder Ruhul Kudus diýmäň, falan diýmäň, sadaja aýdardy-da we-de siz şeýtdäň, şeýtdäň çagyryň, şu forum çagyryň diýip barahym Pygamber aleyhisselam aýdardy-da. Emma soň ejaza ber, wagt bersin ben wagt berin we-de sada. Ýene bir aýtjak bolýan we-de ondan soň şu eýni şu hadis bar şu ýaňky häkiň aşagynda. Eýni şu aýatyň maddasyny ejaza men özüm aýdaýyn ýatdan men şony. Men ýadymda bar şo gulak as men ýatdan aýdyp bereýin şony. Wada eýni şu aýatyň maddasyny Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ertir men kyýamatda ummatyň bir mukdaryny jähenneme garşy alyp bararlar diýe. Men şony öňünden çykjak diýe. O sahabi, o sahabi, ýa Allah bala meň ummatym, bala maň bular nirä alyp barýarlar? Men aýtjak diýe. Men ýa meň ummatym diýip aýtjak. Allah tarapdan elan boljak, Inneke la tedri ma ahdathu ba'dak. Sen bilmeýäň şular senden soňra näme etdiler. O pygamber şonda ajiz boljak näme diýjek? Suhkan limen ba'di. Daş bolsun ol adam ki, meň aýdanyma görä bolmadypdyr diýýär. Pygamber men habarym ýok diýýär-de. Ejaza ber wada ine aýeýe heftado şiş sure-i Maide. Isa aleyhisselamyň gürrüňi. Laqad keferellezine kalu innallahu huwel mesihu ibn Meryem. Bişek kafir boldular ol adamlar ki Allah Mesih peseri Meryem diýdiler. Toram, Lekad keferellezine kalu, innallaha talisu selase. Bişek kafir boldular ol adamlar ki, Peser Peder Ruhul Kudus diýdiler. Ondan soňra Allah Teala yzyna näme diýýär? Kul eta'buduna min dunillah. Aýt şolara, siz Allahdan gaýry ybadat etýäňizmi? Ma la yemliku lekum darra we la nef'a. Bir Isa size peýda-da berenak, zerer-de berenak. Isa aleyhisselam gürrüňi, botuň gürrüňi däl. Wallahu huwas semiul alim. Şenawa bina aga Allah. Eger siziň aýdýan etigadyň Hudaý berýär, ýetirse ýetiramaly, Allah Tagala zahyr zat edamaly. Pygamber sallallahu sada mesihilere aýdypdy, oda dogry aýtýaňyzda, Isa ta ýetirse ýetiramaly. Şu borum çagyryň. Emma Kuran şunda syrahaten nefi edip dur. Ma la yemliku lekum zarra we la nef'a. Bi ijma müfessirin şu aýat botuň hakynda däl, Isa aleyhisselamyň gürrüňi. O musulman dogan sen şu aýtýan hamda oýlan ýani wagan. Ha, o dursun indi. Şu gürrüň bar, Isa aleyhisselamyň gürrüňi, botuň gürrüňi däl. Eger şu etigat, ki Hudaýdan gelen çagyranda Hudaý berýär, Hudaý ýetişdirýär, aý wasta bolsa bolamaly, ýetişdirse ýetdirem. Sada Pygamber Mesihleri öwdürderdi-de. Beýtmäň, şeýtmäň çagyryň. Sen eger birçe däne delil getirip Pygamber Mesihden şeý diýen bolsun. Isa aleyhisselam sap-sada aýdypdy. Men Allah aralarynda habarym bar, soram habarym ýok diýip aýtýardy. Habarym ýok diýip duran zady. Sen gel Isa aleyhisselam ulul azm pygamber habary ýok. Galanlar näce habar bolmaly? Ine älekemede guşiden okyp bereýin. Men Injilde men Injil meň öýümde bar, butada ýok ýa mutas. Zatlaň men aý Amanullah men kitabyňda gördüm. Gören bolsaň wede gulak as. Wede men Injilden saňa okyp bereýin. Injilde Mesihileriň akydasy näme şu wagt jan dogan sen bir zatlar aýtýarsyň. Mesihde dogry häkiden okyp bereýin. Gulak as. Mesihileriň akydasyny okyp bereýin. Injilde Ýuhannada gelýär. Anga Isa jelo amet. Ve be işan fermud. Tamam ihtiyarı asman ve zemin be men dade şöde است. Ve mutmain başid her kuca ki berevid hatta durterin noktayı dünya başid men hemişe hemrah şuma hessem. Şuvaş Mesihinin akidesi can noğun ki her yerde her yerde İsa biz bilen. Bizem şey diyecek ki Peygamber ruhu her yerde biz bilen. O biz bilen Mesih'in arasında ne fark var? Bu da inanırım Kur'an. İsa aleyhisselam ve kuntu aleyhim şehide. Ya Allah şahittim bolup berşinde. Ma dumtu fihim. Aralarına kam. Felemma tevaffeyten ötesinde janymy aldyň, aralarına şunu göterdiň. Kunte ente er-rakib. Sen haberdar diýdi. Mende şeý diýip aýtjak diýip Buharyda kyýamat. Hawa, o diýip, o inneke la tedri ma Pygamber ertir kyýamat men ummatyma alyp barýarkala, men ne şeý diýjek diýip, bilim. Ha. Berekella. Bu da kine alakam da aýy heftaşy suriye, ine alakam maide bi icma müfessirin şu aýa İsa aleyhisselam hakynda. Çün İsa aleyhisselamyň gürrüňi yzy hemmesi ha. Bolýar Allah muvaffak etsin. Indi jemben diýjek bolsaň Hajy ahun jemben diýdi. Biz-de jemben diýdik. Ine bolar da millete açyşan ýaly bolýar merdim galy gyzabat eder. Men azajyk bir sagat 30 dagyga boldy. Şu saparda dogry 30 dagyga geplediň, 31 dagyga. Indi Hajy ahun belki bir sagat 7 dagyga geplediň. Indi sen 23 dagyga ýöne gaýrat et bir jogap alaýlyň, netije alaýlyň. Ondan bärde Jogap ber. Ondan bärde Biz aýtjagymyzy aýtdyk. Başga mesele kän ýok. Boldy. Senden haýyş, Hawa. fykhy delil, Kurandan, birden hadis sahihden bir fykhy delil getir şu aýdylan mesele Osman ibn Hanifden. Hawa. Ondan soňra barasyn mesele tasarruf amwatda, ondan soňra nidai gaýypda, pygamberiň hazyr nazyrlygynyň hakynda Kurandan getir, getirip gürrüň topy diýip inşallah turaýyn. Hawa. Men yzyndan birje sen jemben diýip Hajy ahun Yzyndan mende 5 dagyga gürrüň boljak, o hem gutarýar. Ýöne 23 dagyga çenli jemmen ýetip bilýäň ha. Sagadyňa deňleşýär. Ýöne garaz soraglara jogap gaýrat ediň, bir şu ança islediler gaýrat ediň. Allah Tamam. Şu men jemmen diýjek bolýan, ýöne bir gürrüňlem nahaýeten men islegim şu ahullamyz, faal ahullamyz hemmesi ekseren şu munazarany görsünler. Ondan soňra biziň ulamalarymyz o jürede perakende her gaýsy her ýerde kepläp ýörse gowy diýä. Hawa, men bir CD pahş edäkede falan ahun beý diýä, men oňa muhalif diýäkede milletiň arasynda ýaýradyp goýbersem. Ýa, hawa, şun ýalak zatlar bolmasa, şu zatlar bolmasyn diýip ruderru men ussat Abdulla ahun bilen sen bilen otyryn. Ýöne häzir-de men bir jelesäň, bir jüre meň öz tedadym az, siziň tedadyňyz az, siziň az, Bize saňa aýtdyk. bar. Gulak as. Ben saňa aýtdym ki, getir teňli ahunyňkyny getir diýdim. Garawulyň ady ahulyny getir diýdim. Ahmet saňa ne gadar aýtdym? Iki ýyl bäri aýdyp ben. Gurban ahun, Gurban ahun getir diýdim. Ol her kim getirýän bolsa getir diýdim. Teňli ahunyň ogullaryny getir diýdim. Garakçy ulamany getir diýdim. Her kim getirse ony getir diýdim. Iki, iki ýyl, iki ýyl bäri aýdyp ben saňa getir diýip. Biz hemmämiz islamy gowy görýäs, dini gowy görýäs. Bäzi işi ol kitaplarymyzyň içinde hatda derhatda biri o biri kufr diýen ýanak, o biri şony kabul edip duran ýanak bolup dur. Ozan bäzilerimiz biz nimçe wolla bolup ehtimaly bar, şu kitaplardan bäzilerden bet berdaş edip ýa iştiba berdaş edip gitdik. Biziň mantabamyzda Erşat ahullamyz bar. Men şu mähfili fekgide her fesylda bir üýşýärler. Men şu jüre zatlar bolmaz ýanak. Şu awamda bir bende huda özleri behesap bir serdergum bolmaly biz näme şu diýeli bir ol ahun beý diýe ol ahun beý diýe bäzi bir jawan menden soraýar arabi kelas arabi çarda jelese käde goýýan soraýarlar. Ussat diýerli biz bilmeýäs, o bäzi siziň agydaňyza şerk diýip aýtýar, biz näme şeýle, ýa meň bir aýal doganym bar diýýär, hassygary diýýär, ola meselen gaýry mugallet, mezhebe mugaýýet diýýär, men näme şeýdeýin, şoňa gelip dur diýýär, men näme şeýdeýin diýýär şoňa. Ştada bizde galýas. Bermesin. Gel, hawa. Aňsatjak bermesin, gaýry mugallat adam bermeli, bimezhep adama näçe gyz bermeli. Şuny ýanak biz, türkmen säramyzda hemmämiz türkmen dogan, hemmämiz hanefi mezhep diýýäs, biz ähli sünnet diýýäs, başga mezhep diýip, gelip kölle sünni mezhebe aýyrjak bolamzak. Biz bir mezhebiň üstünde oňuşmajak bolsak näjire bolardy? Men ozam şu mähfili fekdiň ulakan Ärşat ahunlar bitebawat bolmasyn. Siz görüp duňyz şu CD-li alan ýaýrajak milletiň arasynda. Siz üýşüň, şulara geliň jogap beriň. Näme diýip Ussat Teňli bilen Ussat Kuran ahun ägedi-de mesailiň üstünde ihtilaf nezer bolsun. Ussat Abidi kör bir nezer bersin. Hawa, Ussat Abidi kör bir nezer berip dur elenen. Otadan biri şu hatarnak agyda diýmeli. Özi ulakan ahun bolupdy, mikrofon alyp oty. Jawallar şu jüre perakende etmeli. Kädi jawallara bäzi ahunla, ne ýüzüňe gelýäň eý, merdim ihtilaf döretmäň. Näme diýip mahwaradan gören CD bir zatlar gelip senden sorap oty. Aý sen senden agyr de bu gür. Sen açykla ber başarsaň. Näme diýip şu gürrüňler saňa gerekkä ihtilaf döretme diýýäň. Saga, saga sen kemiň kabul etsinmi, beýleki bilen deňeşdirmesinmi, o ýerde saňa behesap kabul etmänmi o agydaňy. Şular agydany eger biz indi milleti çaşyrmajak bolsak, şu ulakan ahulla baýy şu meselä üýşmeli. Agydy, siz mähfili fyk her fasylda üýşýäňiz, mesaili ruzy merdime täbyin etjek diýýäň, aýtjak diýýäňiz, şu şerk we imanyň üstünde bir gürrüň goýmaly dälmi? Merdim darga bolsun, şeýlemi? Biz eýne seň isleýäňi biz isleýäk. Hawa. Beter gawy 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 gürrüň etýäň. Men isleýän. Men isläp dur. Isläp dur. Oturyň açylyş eýliň-de. Açylyş eýliň-de şuny. Adamlar awaýdan çyksyn-da. Hawa, inşallah bolar. Şuny. Indi şoň üstünde. Ýene bir kim öwret men bir zatlar sema Allahyň hakynda hawa şonda aýa ihtilafymyş näme diýeli. Sema Allahyň hakynda hatda Feýdul Bari Şerh Sahihul Buhari kimşi Muhammed Enwer Şah Keşmir şeýle Wal ahadithu fi sam'il amwat qad balagat mablagat tawatur. Hatda tawatura ýetdi diýen ibaraty bar. Şek şek ýok. Hawa. Biz şuňa gala. Bira şu sama amwaty gürrüň etmeli biz. Şu iki Mehdeli fekide. Eger bir jelesede, bir jelesede gaw tesbiýe ekserler üýşsün. Men diýen ekser Agaý Merdani siz ähli tasawwufy kabul etýäňiz. Biziň mantygamyzda kollen ähli tasawwuf ady bilen, ähli irfan ady bilen, Ulukan Baýzid Bessami bolsun, Abdulkadyr Jilani bolsun, şulaň hemmesi bilen muhalyflarymyz bar. Bi hiç bes kabul etmeýärler. Biziň Ebu Hanifämiz aýa ähli tasawwufmyşdykmy, tasawwuf dälmişdik. Kitaplar Raddul Muhtarda gelýär ähli tarigatmyşdyk diýýär. Bilýändirsiňiz ahun. Şeýlemi? Dogrudyr. Raddul Muhtar ähli tarigat. Fekhi kabul et. Aýşe ahunyky ähli tasawwuf bilen muhalyf boljak bolsa, Ebu Hanife bilen muhalyf bolmaly bolýar. Aha, şu Tuhfatul Rajal kiçijek kitap şu. Ştada gelipdir. Ybaratynda türkmençe ybarat gelsin. Bi her wesile şu Hazreti Imam Azam Ebu Hanife ştada Safi we Sufi ýani Hazreti Imam Azam Ebu Hanife diýipdir. Men şu tasawwufy ştada tanıtjak bolýan. Şularda olaryň gürrüňlerini eşitdirjek bolýan. Aha şu. Ebu Hanifeň besi aleti. Ol jamiamizde ol gaýry mugallet bir ahullar ýeke bar. Kolli ähli tasawwuf bilen muha biziň jamiamizde de bar. Ahulla da bilýändir. Şola, şola bihesap şolaryň biz ärsesini teň gedeýliň. Beýleki ah, erfany ahullaryň özlerinde biri-biri bilen oňuşman ýörde, olaryň ärsesi ýokary galýar. Olar diýe bilen öz erfany bolup oňuşman ýör diýe. Biz erfanylar, erfanylaryň içinde-de äkseriýet hemme olakan ahulla üýşsün. Agaý Merdani, hawa, olakan öz ahullary bardyr, öz kabul etýän ahullary bardyr. Falan ahun meselen diýse, men-de şoňa tabe diýe. Öz hamfekirleriň bilen gowy pikir edersiňiz. Meselem, biziň tarapymyzdaky, meň tarapymdaky ähli irfan hemmesi-de özleri üýşer, iki tarapdan-da gelsin, Agaý Merdani meselem taraplaryň hemmäňiz üýşüp gelmeli, biz-de meselem ulakan ahulla men diýip otyrka saňa sesiňi çykarma diýip batçaşym diýerin a men. Çäräm ýok ki. Hajy ahun sen beter awudan aýtýaň. Hawa. Seň şu aýtýan zadyň hemmesini men tassyk etýän, şähel bolmaly. Hawa. Biz irfany, tasawwufy kabul etýäk. Hawa. Biziň pirimiz öz tanylan adam. Biziň Hawa. pirimiz bardy, Bena Mowlana Muhammet Ömer Sarbaz dünýeden gaýtdy. Hawa. Bu bahs erfany ýöne fakat şu birje birje bir gürrüň bar şi. Hawa. Erfany mebahasyň içinde çon umumy merdum jahil bolýa. Umumy merdum kän şerigatdan Hawa bir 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 jümle aýtjak. Bir jümle aýtjak. Şuny şun umumy merdum bilmeýä. Biz şuny aýtmaly, aga şu erfany mesailla her zady ki şerigata mutabyk bolsa, fykha mutabyk bolsa şu makbul, ýogsa makbul däl diýmeli bolýar. Dogrudyr. Çärämiz ýok başga. Aý Merdan. Ýogsa adamlar gümrah. Siziň öz kitaplaryňyzda-da men bir zatlar gözledim. Şu Gülzar Owliýa. Şi siziň öz kabul etýän, öz okaýan, sarawan göçde okaýan ussatlaryňyz şuňa emza edipdir. Näme diýip? Şada Kim ýazypdyr? Bir murid keramaty şundan okaýaýyn. Ýok, kim ýazypdyr şony? Ha Gülzar Owliýa sesile. Ýok, kim ýazypdyr? Newisendesi kim? Kim täýin edipdir, kim ýazypdyr? Ha indi gözlärsiň da. Göze. Bu newisendesi bardyr aýdynda. Hasebi desturi Jamiul Ulum we Lese Şah Nakşbendiýi Kutbul Irşad Şeýhul Hadis Abdurrahman Molla Zeýid Çabehari. Şeýle. Gerdaberende Hadem Muhammed Arif Mujeddedi. Muhammed Arif Mujeddedi men tanýan. Kuranyň şu kitabyň küllen öwüne geçirýär çap bolmana. Pagş bolmana Zahidana. Bir formatly şekilde şuny ýazypdyr. O soram salypdyr, näme bolupdyr ony Allah bilýär. Aha. Indi ştada Siziň şu wagt hesap morşediňiz şuňa-da tägliz ýazypdyr. Ýöne ýygnanan bolsa men sesim çykarmaýyn, onda goýar. Ýok, ýygnandy, tamam boldy. Siz şunda bir Kol bar, şuny sorap edep edipdirler, näme edipdirler? Muhammet Aryf Mujeddidi, men dost oglan. Indi siz öz piriňiz ýogsam täglizi bar. Men öz öýüne bardym. Eşidýäňmi? Men onda bu kitaby goýaýyn. Hawa. Bir kol şuny bar, ahy Muhammet Aryf ol. Allah bilen kasam, Zahydan onuň küle şuny tapmagyň küle memnun bolupdylar. Boldy, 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 tamam. Boldy, tamam. Ondan soň ýaňky men bir muret agzadym, sama we amwaty hewure kat'iýet bilen kepleýän bar. Ýaňky ýene-de öz bäzi zatlaryňyza jogap berilmedik ýanak bolmasyn. Keramaty Oliýa Ihtiýary muretde Şerhul Umde, Agideti kitap. Ebul Berekatyn Nesefi, Safheýe Diwisaftaşişde We ýejuzu izharul kerameti minel weli lil musterşed diýip kepleýär. Şunda soňra CD-den-de gözläp gidip gözärsiň. Bu wagt helen Keramat owliýa, keramat owliýa ihtiýary diýip aýtýaň. Men şulary hemmesini isleýän, şu mähfilli bähs bolsun-a. Häzir, hawa. Men birje zat düşünmedim şundan, keramat ihtiýary diýip bähs etýäň. Şu keramat ihtiýary diýip aýtýaň, näme maksadyň bar? Näme sabit etjek bolýaň? Niýet edip bilýär, kast edip, ijadyny Hudaý etýär diýýäs biz. Ýani näme? Ijadyny Hudaý. Ýok. Hemme zatda şeýle. Aňyrda näme etjek bolýaň? Näme sabit etjek bolýaň? Maňa näme peýdasy bar şoň? Hawa. Saňa näme peýdasy bar? Keramatyň keramaty weli weliň keramaty bar, maňa näme peýdasy? Eger eger sen diýseň hiç güne niýeti, kasty erada edip bilmeýär. Fakat Hudaý halan mugat bolsa bolamaly diýip goýsaň, men onda bir weliň ýanyna behesap bir doga etdirmäne, şondan beunwany keramet ýanak, mugjyza ýanak islemäne barmaly däl bolýanda. Men Hudaýyň özüni çagyrybereýin-dä. Indel gabyr näme aýtýanyň? Hop. Sen gabrynyň ýanyna Baýezid Bestamyň gabrynyň ýanyna bar. Sen doga etdirmän, zat etmäne barmaly. Sen özüň bu unwany bu unwany ýek ruhany, ne baraý umum. Eger umuma şuny jawaz berseň, adamlar kullan marahy üýtgäp baty. Sen özi kabul ihtilaf nazary badem şu. Sen marahy şu şu öze şu zady biz ýa aýtdym, sen üç kysym diýip aýtdym dämi? Şu ikisine men gaýyl boldum, birine gaýyl bolmadym. Weş, birinji Şu mal kem tökedeýin, yzyndan aýdaýyn nowada. Belki murid eşare etdim. Ondan soňra Şerh Magasy Teftazanyda bir murid gelýär, bir ähli tasawwuflar bilen defa üçin. Bir däne Ibrahim bin Adham, meselem, bir lähzede, bir günde, bir saatde şu şäherde, ýene bir ýerde, meselem, hem Basrada, hem Mekgede görlüpdir. Bir lähzede, şu boljak zat bu, har Şerhul Agaid. Suwara Mesali özüň okydyň ki, Suwara Mesali, Suwara Mesali özüň okymadyňmy? Şerh Magasy Tef, şuny täýid et, siz kabul etýäňiz. Suwara Mesaliň gürrüňi-de. Öz benefsi Indi men aýtjak bolýaryn. Öz öz men aýtmadymmy ýaňy Şeýh Imam Rabbani näme diýdi? Men diýdi, inçe töhmet ýes bir mizenen diýdi. Şeýlemi? Aýtdy dämi? Men aýtjak Suwara mesan öz habary ýok. Ha. Şerh Megasydy Teftazanyda-da şuny täýid etýär. Hawa, men weblagymda bular bäzi muretleri adres dagy ýazymda-da ýazaryn soňra inşallah. Men özüm Hajy ahun. Ýene-de. Hajy ahun. Keramaty bolýar birinjiden. Birje birje gürrüň aýdaýyn. Şu gürrüň bar ahy şu gürrüň. Eýni ýok. Bir gürrüň ownýa. Men özüme diýdiler. Sen diýdiler, Hajy Murady sen gördüler diýdi. Men habarym ýok. Hop. Men özüm Pakistanda 2 ýyl Pakistandadym. Şonda baraky sen hajda gördük diýdiler. Boldy. Men habarym ýok. Ýene-de Ojre onda her ýerde boljak. Ýene keramat ol ihtiýary muretde Şerh Magasyt Teftazanyda Fis-Samiyyat Faslun fin-Nubuwwede gürrüň etýär. Imamul Harebeýnden şo Kale Imamul Hareýn tummel mujawwizune zehebe ba'duhum ila imtinai kawnil kerameti bi kasdin we ihtiýarin minel weli. Bäziler şu keramat biz ynanýas hakdyr ýöne şoň kasdy ihtiýary ýok diýip bäziler şeý diýip aýtdy diýýär. Onam bäziler meselen iddia edip başarmaýar falan falan gelýär ahyryndan diýýär. Wal mardiyyu indena tejwizu jumletil hawaryk fi ma'rifil keramat. Hawa, şu kasdy ihtiýaryny täýit etýän kitap şular. Indi men ştada ýaňky aýdan gürrüňlerimi-de aýtdym. Ýene-de ýaňky bir möwrit bar, muny-da bir aýdaýyn. Ulukan gürrüň. Men bir arabi, özi-de terjime farsy bolupdyr, Hezr bilen Musaň hekaýaty bar Kuranda. Hezr gitýär tälim almana Sure Kehfdedir. Musaň ýanyna. Musaň ýanyna baranda, mulakat edende, Hezre diýýär, Sen inneke la testatiýa diýýär. Men sen diýýär, sabyr edip başarmarsyň meň etýän işlerime. Sen tälim almana zarfiýetiň ýok diýen ýanak şu gürrüň aýtýar. Onda men hawluk meni bir imtihan et diýen ýanak o sowal etýär, musafirete gitýärler. Musafiretde bir gezip ýören oglanjygy görýär. Şu kyssahaýy Kuranda şuny gözläň, ulakan geň gürrüňdir. Indi şonda bir mä, ozal Musa etiraz sen diýen näme bigünä oglany öldürädiň diýýär. Onda bir soňra kafir boljak diýýär. Aýendesinden habar berýär Hezir. Şuçra bir geň üç däne halet bar, üçüsinde-de Musa bilmeýän ýanak etiraz edýär. Men bir erfani kitap gördüm. Erfani kitap gördüm, arabi we terjime farsy-da bolupdyr. Şonda bir jalyp bir zady aýtýar, men häzir muny kabul etjegim, häzir bilemok ýani aňyrsyny. Şeýle diýýär, Musa-da diýýär, şoň etýän işini bilýär diýýär. Kad alime seýiduna Musa hukmel ef'ali selaseti we kana inkaruhu bihasabi surati. Liyurşiden-nase ila ma zekerna, kema zekeru ba'du şurrahil Buhari we maşi. Şoýda Musa etiraz edip dur, biziň Kuranymyzda Musa bilmeýär-dä diýjek-da. Musa-da şony bilýärdi, ýöne bihasebe sure diýýär. Şoýda etiraz etdi diýýär. Merdüme şo piriň ýanyna sen şu jüre piriň liýagatyny zadyny bildirmeden çürýalak. Ozam şi mowzu diýýär. Şurraý Buhary, Sahyh Buharyň şerhlerinde-de geldi diýip aýdypdyr. Şu Erfani kitap, muny soňra inşallah, beýleki şu üýşmeniň ahundy bolsa, şolaň ýanyna-da getirjek. Şurraý Buharylarda inşallah men häzir gözläbilmedim. Gözläbilsem, şonda inşallah weblagymda-da. Buhary seň aýdanaryňa Mowlana jogap beripdir. Hawa. Şundan seň aýtýanyň diýip tutýarlar. Ki Hezreti Musa aleýhissalam bilýär. Hawa. Şeý diýende indi şoňa jogap sen aýdyber, muňa jogap berip. Hawa. Ýene bir murat bar, o-da ýadymdan çykmaga. Şu Imam Rabbanyda bir zat gelýär. Biziň pygamberimiz bir wagtda namaz okaýan ikilenji reketde salam berjek bolupdyr. Salam beripdir. Onda yzyndan bir sahabalaryň biri diýýär, Ýa Resulallah, sen kasr etýäňmi ýa unutdyňmy, nesýan etdiňmi? Onam o-da turýar, yzyndan okaýar-da, yzyndan sejde-i sehw etýär. Onam şu murady Imam Rabbany agzýar, soňra Hezreti Ebu Bekr Siddigiň bir ybaraty bar, ejip! Men şo pygamberiň kaşki şoň sehwi bolsadym diýip arzuw. Nämeden çüri pygamberiň sehwini gawermeli? Onam bir siri zatlara biz gezmeli. Eger biz külli alem görüp dur diýen ybaratly sahyhlar bar, şu görüp duran bolsa, hatda şu ummatynyň niýetini bilýär diýen maliki mezhepden-de bar, kitaplarda, şaryh hadyslardan bar, merdimiň kalbyndaky geçýän zatlary-da bilýär. Belawy şu namazyň özi Pygamberiň özi mugarrap terin Hudaýa dämi? Aý eme şoýda näme diýip sahw etmeli? Şu, ozam her bäzi kitaplarda näme Sahw etýär ta'limul ta'limul lil umma da. Hawa, ta'lim. Indi şada şeýle, zahyren sahw ýala. Emme şo mugarrap terin bende sahw etmeli ýalakda. Indi hulasa işim ýok. Men şu häzir bir agyr mesele awamdan çon bu gürrüňde ussat doganymyz we şu gürrüňi-de bärde men tapamak, men bulardan defa etjek bolup dun. Siz Amanulla, sen ol Akmadagyň täne bilen gürrüňiň içinde şo ýerde Şeýh Ýusuf Nebhany-da şu ybaraty bar diýip musulman de musulmanyň aýtmaly kefi däl. Men şuň yzyna takyga gitdim. Erfanda şu jürgi, beýleki urafalarda aýdyp oty, Allama Siýuti ýalak aýdyp oty. Bular-da aýdyp otyr, ozal men heýran galdym. Eger şu musulmanyň aýtmaly kefi däl bolsa, şulaň hemmesini biz yslamdan çykarmaly. Şirk we kofryň üstünde tawakkup edip bolmaz. Ýa kofr diýerdiň, ýa iman diýerdiň. Hawa. Hawa. Ymam Rabbany näme diýdi? Indi şu taýda men gürrüňimi tamam etdim. Hawa. Men köpünem bolsa, men tamam etýän kefi hä edeýin. Awala awalky aýdan kefiň ki pygamber näme ýadyndan çykarmaly diýende, Wezkur rabbeke iza nesite diýipdir Allah Taala. Allah Rabbyňy ýatlar bolsa ýatdan çykarsaň. O pygamber ýatdan çykarýardy. O Adam aleyhisselam hakynda näme? O ýagny şejere bagyň hakynda fenesiye we lem necid lehu azma. Adam ata adam da, pygamberimiz adam, perişde däl. Adam ata da ýadyndan çykarypdyr, pygamberimiz da ýadyndan çykarypdyr. Ýatdan çykmak pygamberiň pygamberlik derejesinden hiç zat kemmeýär. Bu da bir gürrüň. Indi başga şal birje zat aýdaýyn. Indi men kitaplardan delil getireýin. Imam Rabbaniň özi diýýär, ta kyýamata boljak, ezel we ebedi gördi diýýär-ha. Bildi diýýär. Ejazet ber öde. Indi şu jüre zatlar bar. Hawa. Ştany ýaňky aýtýan kepim. Ki aýa biz şolary yslamdan çykarmalymy? Öde. Men şu kitabymda ýazdym. Ýaňy da tekfiri ha diýip şu gaýry mukallatlar iki mantagada wahhabi wahhabi diýerler. Bize wahhabi däl. Bize hanefi. Jamaat tefsiri de wahhabi däl. Ahli tasawwufda siz urafalarda gowy görýäňiz. Biz gürrüň ýok. Boldy tamam. Hawa. Öde ejazet ber öde. Gürrüň şunuň Muhammed sallallahu öde. Şu zat metalyplar iki erfanda ýa beýle şeýle gelipdir. Awwala haddel imkan, meň aýtýan kepim däl, Ymam Rabbanyň aýtýan kepi. Haddel imkana jaýy täwil bolsa täwil ediler. Jaýy täwil bolmasa ehtiram bilen kenara goýular. O näme diýip? Ymam Şaraýyn rahmetullahi aleýhiň hakynda Reddül Muhtarda men ýazdym şunda sefeni tap diýsem tapyp bereýin ýene. Ymam Şaraýyn rahmetullahi aleýhiň hakynda Reddül Muhtarda gelipdir. Ymam Şaraýyn rahmetullahi aleýh öz haýatynda kitap ýazýar akyda-i ehl-i sünnetiň hakynda. Tanylýan adam, tanylýan garyndohumyň adamsy. Hop. Şo zamana bela nisbet munafyklar, ýehudiler yslamyň ady bilen yslamyň içine girip, şolar şo kitaby degişdirip çap edipdirler, embu suratynda paş edipdirler. Külli mantyga ulamalar Şarani kafir bolupdyr diýip fetwa beripdirler. Ahyr Allama Şarani rahmetullahi getiripdir kitabyny we-de şila meň ýazan zadyma şi, bu meň ýazan zadym däl. Pes we-de şi zatlar iki bärede arda bar. Ki biziň nusus fykhymyza ters, şulary mümkin bolsa täwil ediler. Mümkin bolmasa özi ýazan nädir? Beýle şeýle diýip ehtiram bilen kenara goýlar. Lazym däl ki biz geçelimi tekfir edeýli. Şol olary tekfir etmekden şu wagt men tesbih sansam şeýtan lanatullahi aleýh şeýtan lanatullahi aleýh maňa sogap ýok. Ebu Jähl lanatullahi aleýh maňa sogap ýok. Şonda maňa höküm däl. Ulamalary tekfir etmek nauzubillah. Emma wede şu bir gaide şi Hanefi mezhebiň ulamalaryň ählisiniň arasynda teferrudat bar. Hanefi mezhebiň öz içinde wede imam kim bolmaly? Red Muhtarda gürrüň etdir-de. O alym bolmaly, kary bolmaly, ondan soň näme? Tagwasy güýçli bolmaly, musen bolmaly. Başga Hanefi mezhebiň kitabynda bir tek kitapda gelipdir. Onsy bolmaly, munsy bolmaly. Ahyry niräk barypdyr bilýäňmi? Hanefi mezhebiň bäzi kitaplarynda. Oňam o diýipdir, Zeker olakan, haýsyň zeker olakan, şoň görmeli diýipdir ymamyň. Hop, Allama Şami näme diýýär? Baba, şu bir ýazar ýalak zat däşi diýýär. Nämesi diýýär? O bir ady Hanefiň biri ýazypdyr. Ady Ähli Sünnetiň biri ýazypdyr. O şoň aýtýan kibi muhakkyk kawl dä. Başdaky ulakan muhakkykly bar-da, biz Hanefi mezhepde. Hanefi mezhepde tabakaty fukaha bar. Şu tabakaty fukahaň öz usul merabtabyna görä, ştada näme diýýär? Şuny ehtiram bilen kenara goý diýýär. We-de nälekem şu wagt raful ýedeýin etmelimi ýa etmeli dälmi hakynda. Allama Leknewi rahmetullahi aleyh öz tahkyk etýär-de. Allama Leknewi rahmetullahi aleyh bir fetwasynda şuňa jawaz beripdir. Hut Hanefi mezhebi onuň içinde. Emma şuň hakynda Allama Leknewi tutulmaýar. O näme diýip? Şol Ymam Azam dogry däl diýipdir-de. Bärdäki ýamany hude ýaňky Ibn Humam rahmetullahi aleyh on näne meselede teferrudy bar. Hanefi mezhepde mujtehid diýip tanalýar ki. Hatda şu tarawaň 8 rekat diýmekligiň hakynda-da Ibn Humam rahmetullahi aleyh şu bir rowaýatynda diýipdir, şu tarawa 8 rekat Sünneti muakkede, galan näme diýipdir? Sünneti zawaýda diýipdir, musab diýipdir. Hop, ştada Ymam Azam rahmetullahi aleyh tamam fukahalar kulli ijma ummet şu mesele bolupdyr. Çon Ibn Humam ştada teferrud edipdir. Biz şuny tutup bilmeýşimiz ýaly, şonki Ymam Azam göňde bar. Gözüňe deýin mesail etigadyda da şu erfani kitaplarda her näme gelipdir, göze sürme, haddül imkana täwil ederis. Ýok, täwil edip bolmaz-da. A diýýär, biz şuny düşünemizok. Ýok, o-da bar, ehtiram bilen, aga, bu dursun jaýynda, biz biljek muny näme. Şuny eger Muhammet jan ahun şeýdip goýmasaň, dost, gark bolýarsyň içine. Hawa. Eleýäň ýitirip, näme etjegiňi bilmän, o beý diýip dur. Indi biz nahaýaten başga gürrüň Agaý Merdanyň heňkide bolmasa, nahaýaten doga deýil, belkem şu erfany akser ulakanlarymyz, ärşetlerimiz şu mowzuny hal etsin. Semaýy mowtany, nedaýy gaýyby, şu hazyr-nazyr meselesini şu taýda gürrüňde açyklasa gowy boljak. Men garasym şo. Hawa, başga gürrüň bolsa aýdyber, onda haýyr doga aýdyp, bir azajyk pata Jan. Hawa. Maňa ijazat berseň bir müçük gürrüň berjek. Aýt, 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 aýdyber, aýdyber. Bir Merdani bir dagyga emes. Jan. 2 dagyga wagtyň bar, wagtyňa deňleşmäge. Eger jogapsyz galan soragyň bar bolsa, indi jembendi edeýliň. Ýok, men gürrüňimi goýup. Jembendi boldy-da, jembendi ýa boldy. Ýöne birje gürrüň bar. Sagja bol, Aşyr. Boldy, men gürrüňimi tamam etdim. Indi birje gürrüň bar, ýaňky biz Birnäçe meseläň hakynda biz gürrüň etdik. Beter-de begendim. Hawa. Gowy bir ýumşaklyk bilen gürrüň boldy. Hawa. Bir çünjek bolup gürrüň etdik. Elhamdülillah. Men-ä şeýlemika diýdim. Hawa. Hawa, çünjek bolup gürrüň etdik. Elhamdülillah tohin, ihanet hiç haýsy birimize birimize etmedik. Hudaýa şükür. We ýene-de özüňde takyk edesiň gelýär. Hawa. Mende mezit bilesim gelýär. Hawa. We şu bir ýarym zatlary biz aýtdyk ştada. Sema'a mowtaň hakynda biziň ihtilafymyz ýok. Biz Hanefi mezhep boýunça aýtdyk. Biz hiç sofçyk bilen gürrüňimiz ýok. Men özüm gol berdim Mowlana Muhammet Omar Sarbazyýa. Men sofçyk bilen hiç bir ihtilafymyz ýok. Ýöne behs-i tasawwufyň içinde bir ýarym gürrüňler bar, awam düşünmeýär. Fykh Hanefiýe muraja etmeli. Fykh Hanefiýe görä barabar bolsa kabul etmeli, bolmasa biz o ulamalary Sufylar ma'zur bilmeli. Haman günik Imam Rabbani rahmetullahi aleyh aýtýar. Ma işara ma'zur midarim diýýär. Şeýlemi? Oham ýaňky Nedaýy Gaýybyň gürrüňi boldy. Allame Leknewiniň men ybaratyny okydym. Ki baba sema az dur sabit dä diýýär. We şoňa şu ulamaýy ki, bir seň gürrüňiň dä. Ulamaýy ki, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemi, owliýaý kiramy daşdan gyýarsyk eşitýär diýýär. Şu ulamalardan biz derhast etýär. Haman gün sen derhast etdiň. Şolar bize bir delil aýdyp bersinler. Kurandan Hadysdan, bize bar ahy fykh etigadydan, kitap etigadydan, bize bir fykh hanefiden bize bir delil okysynlar ki biz babajan biz gumrah bolsak biz hidaýat tapaýlyň. Şeýlemi? Biz dogry biz ýol ýitirip bermäliň. Biz gyşyk barýan bolsak biz dogurlaňyz. Şeýlemi? Biz şu ulamadan derhastymyz bar. Eger şuňa bir deliller bar bolsa bizi kök etsinler. Eger bar ahy şu forumlak ýaňky bir ýarym delail sözi aýtdyň. Şu delaili eýni Ahmet ahun Gurbanpur da okaýar. Şu delail eýni Teňli ahun Tana da okaýar. Şu delail eýni bar ahy ulamaý Garakçy Garabalyk da okaýar. Şula şu aýtýan zatlary öz düşümlerinden aýtýarlarmy ýa Hanefi mezhepden aýtýarlarmy? Eger Hanefi mezhepden aýtýan bolsalar, biz biz mujtehid-de Ýarmady ahun taksirde mukallid, mukallid mahz. Teňli ahun taksirde mukallid mahz. Gurban ahun, Gurbanmady ahun awnuk-da mukallid mahz. Ahmet ahun Gurban bir mukallide mahs. Hemmämiz mukallide mahs. Biz tabi mezhebe Hanefi. Şu adamlar eger walahi ştada iddia Hanefiyet etýän bolsalar, şu adamlar baýat ki Hanefi mezhebini delil getirmeli. Baýat ki kitaby etiqadan delil getirmeli. Bir jelesi bir gatam. Şu getirmeli. Eger şulaň aýtýan zatlary etiqadi kitaplara görä bolsa, mezhebe Hanefi görä bolsa, göz üstüne. Biz kabul etjek, biziň biziň biz biz mejbur Hanefi mezhebi kabul etmeli. Çäremiz ýok. Oha marahy şu bir ýarym biz ibadet okydyk. Şileň hakynda eger şileň biz bilen ihtilafy nazarlar bar bolsa, öz ihtilafy nazarlaryny mahfil fıkhi diýip gitmek bolsa inşallah biz gitjek müşkilimiz ýok. Biz mahfil mahfil fıkhi baryp bök özüm mundan mundan öňçekde. Biz çagyrylýak şeýläk özümizde. Ustaz bir jelesi bir azy. Derhal hazır mahfil fıkhiň öz raýleri şuň üstüne näme diýerkä? Ihtilaf nazar badam şonuň üstüne. Indi men bir zat aýtjak bolýan. Mahfil fıkhiye şu tedadi ke bar. Başga-da döwrekdäki erfanylar üýşmeli diýýän men. Gaýry mugallitli häzir dursun. Olary-da hatda çagyrmaly gelsin belkem. Olary-da çagyrmaly hawa. Samaý aňbat bähsini goýjak diýmeli. Nedaý gaýyp goýjak diýmeli, bähsi hazyr nazyr goýjak diýmeli. Hawa kitaba ýazylyp dur bäzi ulamalaryň hemmesiniň. Ozam şu Şobhalara jogap bermeli. Ekserli, mahfili fiqhi amatry elam etmeli. Şu ahunlar hemmesinden däwet bolmaly. Gelmese özi bilýär. Hemmesi dogry däl amanla. Gelmese özi bilýär. Meselem bir wagtda hawa. Eee, bir wagtda Gülli daga üýşüldi, tarapy çagyryldy gelmedi. Gelmese özi bilýär. Biz türkmene eger hyzmat etjek bolsak, merdim gözde. Şu ulamaly kim yhlas bilen aýtýar. Biz ekseriýet ulamalaryň hemmesini çagyrmaly, däwet etmeli. Nazeriň barmy? Şu ekseride muhalif-de bolsaň gel diýmeli. Ozam şoň içinde beýanyny, hatda goý şoly behesap şoň ekser keplänine-de men diýen fikrime hemmesi nezeriň keplänine, şo ekser, ekseriýeti bir raý teswip etse, bir nefer, iki nefer şolara muhalif bolup dürse, şa diý kim diýip biler şo ekser hak aýtýa bir iki nefer degri aýtýa. Şe şe mälum ki şu iki nefer gowy aýtýan bolsun bir ekser iştiba etýän bolsun. Derhal surat biz şoň filmini awama awama ruderwasymyz bolmaly. Awama şuny kök etmeli. Hawa, şu aks şu näme geçse şony kök etmeli. Akser näme teswir etse eder, o iki nefer saýlansa da saýlanar. O da merdimdi her kim öz ahun halnanyny saýlar. Hetmen biz jamiamizde, hetmen biz bir muttefik getirmeli. O da merdim özi gyzawet eder. Şu ekser gowy aýtýa, ýa şu bir nefer gowy aýtýa. O merdim gyzawet. Dogry dälmi? Ýöne biz hemmesini şu üç däne mowzugyny elamiýe bermeli, şu ahullaryň hemmesini däwet etmeli. Eger şu jamia hyzmat etjek bolsak, şu zatlaryň üstüne sama mowtaň hakynda, e, Nedaý gaýybyň hakynda, Hazar Nazaryň üstünde bäzile hatarnak diýip gepleýär. Bäzileri ihtilafy diýip kepleýär, ba ulamalardan. Bäzileri näme diýýär? Bäzileri näme diýýär? Biri owa dogry diýýär. Ozam hatarnak diýmek, ýa taraby tekfir, kofr diýende bar. Ko tekfir etmek bu hatarnak. Biz jamamyz, eger biz ulama boljak, jamany biz pytratmajak bolsak, ýaňda aýtdym, bir sürü muşkilat ijtimada döreýär. Şola pytratmajak bolsak, Şuňa hetmen bir ehsasy mesuliýet edip, şu agzalardan isleýän her gaýsy üýsün metre etsin. Men şuňa razy şu bäsi bolmaly diýsin. Jorat etsin men şuny. Aýtsyn men aga men şu bäsi men teýýar diýsin. Ihtilafi diýýäňmi? Gel teýýar diý. Ýok şu gürrüňi goý diýmeklik bir menä hyýanat diýen. Eger şo ýok şu gürrüň gerek däl diýse, şony hyýanat bilýär. Wagan şeýle. Wagan hyýanat. Indi özüm men saňa bir zat aýtjak bolýan. Men umuman bu kefi barha-barha nawarlarda aýtdym. Pygamber aleyhisselam aýdypdyr. Hawa. Ýehudiler 71 bölek boldy. Mesihiler 72 bölek, meň ummatym 73 bölek boljak. Kulluhum finnar illa milletun wahide. Hemmesi cehennemi, meger bir jemaat diýipdir. Ýa Resulullah haýsy şo bir jemaat? Onda iki däne alamat aýtdy. Ellezine hum ma ana we aleyhi ashabi. Ol bir jemaat eken men bilen ýaranyň ýüzüne düşse. Şol Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem men bilen ýaranyň ýüzüne düşse diýeni ehli sünnet we jemaat şo. Şu dört mezhep görýäňä? Şu dört mezhep şo. Şu dört mezhebiň içinde bir mezhebe durmak wajyp li gaýrihi. Biz Hanefi mezhep. Şu Hanefi mezhebiň Hatda bir meseläni gürrüň edämaly. Şu gaýry mugalletli ba. Gelsin towjih etjek bolaýyn şola. Ulamaly towjih etsin. Boldy. Hawa. Indi wede şu bir mezhebe durmak. Indi şu Hanefi mezhep da. Şu başy kullu Türkmenistana aksary, şu gaýry gaýry mugalletler ki şil hamana bular bundan tüý çykardylar. Hanefi mezhep diýilip du. Şu Hanefi mezhebiň içinde oturyşyp haýsy mesele gowly muftabihi. Ene tebgi usul ehli sünnet wal jemaat. Hanefi mezhebe tutulsa inşallah ýol açyk. Men mende kül umum türkmen serada. Mende hiç bir ara kep gürrüň oklap ýa ýene bir zat etmek niýetim ýok ki. Wagty ara bir gürrüň uçuşýa oturyp dusany gürrüň etmek bolýar. Arada beýle şey gyýyk-çyýyk-da bolmaýan nä. Maksat näme haka ýetmek. Bir edafe mesele däl türkmen sermesi. On bäş tane mesele. Şu on bäş tane meseläň içinde Hanefi mezhepden soramaly. Şä Hanefi mezhepden. Hanefi mezhep näme diýä? Göze sürme. Ine rekam da ýaňky aýdan kim bar. Eger şu tasawwufyň kitabynyň harynda her Hanefi mezhebiň kitabynda göremizde, şony Hanefi mezhep mukadip tutup, eger bar hem özümiz öwe sürjek bolsak, biz gomrah bolýas. Ine rekam da muhaddisi buzurg Ibn Habban rahimehullah az Imam Abdullah ibn Wahab rahimehullah naql mükünet kimi farmaýat. Az 360 alim we muhaddis istifade burdy. We eger Leys ibn Sa'd we Imam Malik neminden gumrah müşüdem. Öyle öz muhaddisliň ýany baryp o hadis, bu hadis, bu hadis. Eger şu Imam Malik bolmadyk bolsa, Hazreti Leys ibn Sa'd bolmasa men gumrah boljakdym. O näme diýip? Şon şola faqih, muňa amal et, muňa amal etme. Bu mensuh, bu beýle. Ýene aýtýar, Kazy Aýaz aýtýar. Ahadise ziýade ýamukda budem. We bi illeti wujudy ihtilaf we tezat zahiri beýni ba'zi ahadis seýi heýran sergerdan mişedem. Liza bi Imam Malik we Leys ibn Sa'd rahimehumullah murajae kerdem we an du buzurgwar mi fermudan ki bi halan bi falan hadis amel kun falan hadis ra terk kun. Şony şu konu biziň de mogyýetimiz şeýle. Ki şu türkmen sarada muhtelif hanefi mezhebiň fukahalaryň gowullary bar diýilýär. We mantagada muhtelif ulamalar bar. Şularyň arasynda biz heýran galyp durus. Aga sora. Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly aýat tutulýar. Hop. Hop, ine jaý bolýar. Walla, beýle goýaýly. Başga Haşy, ýok, agzajak ýa ki. Ýok, haşy edýär bolýar. Şuň hakynda Hanefi mezhep näme diýipdir? Aýtjak bolup duramaka. Hawa, kän Namazdan soňra, namazdan soňra Kuran okymak barmy, ýokmy? Hanefi mezhep näme diýipdir? Bilmem, ýa Ramazan aýtmalymy, aýtmaly dälmi? Hanefi mezhep näme diýipdir? Boldy edäýli. Sözümiň ahyry bolýar. Awwal ahyr. Ýene-de indi şu CD-lere biz pahş etmeli bolarys, şeýlemi? Hatmy pahş etmeli bolarys, hawa. Ýok, pahş etmäni, fakat ahunlara berjek diýseňiz, Ýok, umumy pahş bolar. Umumy pahş boljak bolsa, ýene-de men şo derhastym, pese piş bolmasyn. Ýok, pese piş bolmaz. Zirnewisse ýazylmasa gowy, bi hiç weç. Ýazyl, fakat ahunlardan o. Fakat, hawa, şu wagt aýt, agaýy, Hanefiýe Agaýy Merdani, meň weblagymda piş be suýuhoda her kimiň soaly bolsa, awamdan, jawanlardan gelip diýip weblag piş be suýuhoda türkmen Hatda tiri Elias Edo dat blak fadat kam. Aý Merdani weblag muarify et, her kimiň soaly bolsa, nazary bolsa, men nazar haýy-da goýjak. Pas pa işgali ýok pahş etsek. Hawa, bol. Ýazmaklyga ehtiýaç ýok. Çünki gürrüň sadaja. Hawa. Ehtiýaç ýok. Boldy, boldy. Hop, haýyr doga edäýli. Bir Haýdy be. Bir zat bar ýöne men köplenç CD guranda men aşagynda weblagyň adresim ýazýarlar, men e-mailim ýazýarlar. Şoň işgali ýok dälmi? Men şumat telefonym ýazýarlar. Bir muňa mesaj şeýle sorajak bolsaňyz, şu weblaga baryň. Sa awwelin sahfede Monazeri Ahun belki Ahun Merdani ýazýaň, ştajykda. Meň weblagymda ýazsynla, öz weblagyňda ýaza. Men-de şeýdeýin. Käde käde geçýär, onuň hiç müşkili ýok. Göze ýok, ýok, etegin ýok. Şeýdek deskary diýip aýdylmasyn. Men-ä siziň özüňizden çürde aýtýan. Äwweljiginde göze Monazeri Ahun belki Ahun Merdani ýaz. Etany weblagy Ahun belki weblagy Ahun Merdani. Boldy. Fakat sahfi äwweli ýazsaň bolýar. Sahfi äwweli boldy. Hormatly ajahunlar, ylaýta-da hormatly tomaşaçylar, ýaly bu gün şeýle üç sagat ýarymdan agarak ine ahun agalarymyzyň şeýle oturyşykly gürrüňini diňlediňiz bilelikde. Men gaty bir zada begenýärin. Ilki bilen-ä şeýle ýumşaklyk bilen, şeýle gowy sözler bilen, şeýle maslahat bilen gowy gürrüňler alnyp gidildi. Sebäbi bir netijä ýetiljek bolup. Men ahun Bähelkäniň bir herekedine gaty begendim. Sebäbi näme? Bir kitapdan Gülzar Öwülýa diýen kitabyndan mysal getirjek bolanda Hajy ahun Hafez Ýolma şu kitap şeýle bir kynçylyk bilen ýygnaldy diýip aýdanda Bolýar diýip, şony hormat bilen kenarda goýup, şony agzamasyzlygyna men gaty begendim. Bu bir edep, hormat, gaty uly gürrüň. Onsoňam Hajy ahun ýene bir zat diýdi, şeýle bir netije aljak bolsak, üýşüp, Ýamaşgatdan uly alymlary, uly ahunlarymyzy üýşüp bir maslahata ýetmeli, şu soragla hökman matrah bolunmaly diýip-de, ikiňiziň-de ylalaşany inşallah beter bir bähbitli gürrüň. Ýöne men sözümiň soňunda şeýle bir oturyşyklar şu wagt jamiämizde şu kynçylyklar bar, indi bula fekhi mesele ýa beýleki meseleler, emme bärde am, umumy suratda bir kynçylyklar bar. Eger zähmet uzaga çekende bolsa Hajy ahunlar gysga suratda men şuny bir eşara edip geçjek, şuňa ikiňiz-de bir nezer kutaňyzy aýdyň. Şu wagt biziň jamiämizde merdomy we am adamlarymyzy şeýle bir biderek zady çekip barýan adam o Wahabi bu Osmany, o Wahabi bu Osmany şu gürrüňler gaty gulaklary aslan ýadatdy. Mahsusan intihabat günlerinde, intihabat bolanda obadyr şäherlerde. Wahabiýet bir mark bolup, indi bi wahabi falan diýmek aňsatjyk bilen ýöne bir mark bolup, şulary gaty wagan yzynda bir-bir kep gürrüň turýar. Şu ugurda wahabiýet näme? Bir gysgaja gürrüň höküminde Hajy ahun Bähelke, Hajy ahun Hafez Ýolma, biz kime wahabi diýmeli, kime osmany diýmeli, ança gep biz tahkyga görşümize görä türkmen sährasynda men ýek derset-de wahabi ýokmyka diýen şaýat bir fikre wahabi bir zat ba bolsun ýöne men men şuňa etigadym ýok. Hajy ahun Bähelke şu ugurda bir wagan bir gysgaja gürrüň aýdyp biläsiň. Şony tomaşaçylarymyz gözläp otyrlar. Belkem şu ugurda inşallah her bir adam o wahabi bi osmany diýip neme bolup durmasyn. Gaýrat edip inşallah. Wahabiýet diýilýän zat biziň söýýän zadymyz däl. Bize owaldan-da gygyryp ýat. Biz wahabi däl diýip. Gysgarak aýda. Haýyş etýän. Onsoň wede wahabiýet nämedigini biljek bolsaňyz, ýaňky ahyrky CD ki Allah Taala kabul etsin menden dört-bäş aý men şoňa zähmet çekdim. Ady-da tekfiriha. Şol wahabiýet diýilýän zat mantygada ýok dä. Ba, owal bir bestere habidady. O mal semriýende her ýylda hama göz etýär-da. Onda-da şu ýyl hama hama göz etdiler. Tarawa sekiz rekat okymaly, falan falan. Şu CD tekfirihan gulak assaňyz, Wahabiýet näme, näme agydada, aý ähli sünnet wal jemaatdanmy? Men başardym bora şonda şuny başardym açyklap düşündirdim. Salamat bol. Hajy ahun Bäherki sen-de bir iki agyz söz aýtda ber-a şu ugurda. Wahabiýet a aýdyşy ýanak wagyýeti haryjyse ba. Ha ba, ha oň şek ýok. Mahwaralarda şu wagt eşdilýä, bir syry maňa şoňa zep şöbesinde getirdile. Şebeke-i keleme diýýär, wesal diýýär. Dogry. Nur diýýär. Ýene wesaly hak diýýär. Kelemäň özünden. Şonda te aslan hudy Muhammed Şeýh Muhammed ibn Abdulwahhaby tarif we temjid edip otyr. Muassese Şeýh Muhammed ibn Abdulwahhab. Aý hop o da bir adam diýeli. Şoň agydasyny biz kabul etmelimi? Şoň yzyna düşýärler wahhabi diýip. Hudy bäziler bilmeýän wahha hudy wahhabiden aýtmajak bolýar. Şoň agydasy bar özünde. Ýene aýtmajak. Şoň agydasyny tanyjak boý kitaplarymyz bar. Hudy Muhammed ibn Abdulwahhabyň towhidi bar. Başga-da kitaplary bar. Şu şo şebekaýy şu wagt şolaň hemmesi Muhammed ibn Abdulwahhab ýene wahhabiýetden defa edip dur. Şeýle dämi ahunlar? Indi onda bir zat aýdaýyn. Şebekeleň hakynda. Ýene-de hudy bir zat. Muhammed ibn Abdulwahhabyň özüni Raddul Muhtarda gelýär şony. Ha, dogry. Red etýär. Hudy Muhammed ibn Abdulwahhaby beýleki musulmanlaryň hemmesini tekfir etýän adam diýýär, şony kabul etmeýär. Şebekeleň hakynda bar ahym. Olaň etýän işleri şola öz şu jemaat bilen mahlut şola. Onda bir mesail ihtilafi ki ähli sünnet wal jemaat bilen bar ahim başga doganlaň hakynda bar. Ol aýtýar ola mesuleti öz boýnuna binäsin şu wagt bir gözlemäne wagtym ýok. Ýöne şol jemaat ki şo zada. Ýadymdan çykma aman ola. Aýda. Men şolar gözleýärler milletimizde mahwaraly ba gözleýärler. Şolardan äwwelin sual ki etsin sen haýsy mezhepde diýsin. Men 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 hanefi diýip bilmez. Indi gola gulak sal. Diýmeýär şola. Şuň hakynda bar ha. Şo jemaat ki şo zada ähli sünnetiň adyna otyrlar. Şola mahlut, umumda gaýry mukallat, Hanefi mezhebe paýbent bolupda bar hem öz ýagşy niýet bilen etýän hytmatlary bar. Oňam şo taýda ma umum türkmensara şu şebekeleň hakynda meň tagazam şi. Keşşelerde, furuatda, mesaili etigadyda he bir ehtiyat etmeklik gerek. Fakat şu mesaili ihtilafide ki onda hakynda nagadarha bar hem bir beter tondewile bolýar, beter zyýadrewile bolýar. Ol öz jaýyny öz işleriň öz mesuly. Ýöne bärde şu mesaili furuide we mesaili etigadyda Ol bir zatda diýki şo şebekede aýdylýar. Bähsi syfatda-da bolsa, bähsi furuatda-da bolsa, Henefi mezhebe görä diýýär şola. Ähli sünnet we jemaatyň öz ýanyndan özleri otyrlar. Derejeýe barahym barahym, ýaňky ady näme? Terjih beýne delail ýeten ýaly iki mezhebiň aryny üýşüripdi görseň, o mezhebe görä fetwa beripdi. Şolaň furuatda we etigadyýat ähli sünnet we jemaatda tertibi ähli sünnet we jemaata görä diýýär. Ýani fikr etme şo mesail ihtilafy ki biz bilen bi doganlaryň arasynda bar şony bir mudda wezahat bilen açyklanda Şeýle bir alym mykam diýip şulara. Ýok, o jüre däl. Belki şular furuatda we mesail etigadyda ne gadar mesaillerde bar ahim ehl sünnet we jemaata küllen ters şolar. Bähsi syfatdaki küllen nauzbillah Allah Taalaň eli bar diýipdi, Allah Taalaň gözi bar diýipdi. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Minnetdarlyk bildirýäris hormatly tomaşaçylar ynha biz munazaranyň soňky wagtyna ýetdik ýene bir gezek ynha Hajy ahun Muhammetjan ahun Bäherke Ylýas Ady bilen görgüldi. Şeýle-de ine ahun Abdylla ahun Merdany, Mufti Abdylla ady bilen ýörgünli bilelikde munazara çagyrylyp, onuň ýanyna ine ahun Merdanynyň ýanyna arkadaşlyk etdiler, Muhammet ahun Ýagşyrat kör, şeýle-de Amanulla ahun Hafez Ýolma. Ine bilelikde minnetdarlyk bildirýäris hemmäňizden şeýle bu günki oturyşykly, bu günki bolan gürrüňler hemmäňiziň göwnünde oturan bolsun, inşallah özüňiz diňlärsiňiz, tahkyk edersiňiz, netijä ýetip-de inşallah Netije alarsyňyz. Hajy ahundyň ine bir alkyş dogasy bilen biz bu günki bernamamyzy soňlaýarys. Bir Ilahi amin. Ilahi amin. Allahumma amin. Allahümme ihdina ve seddidna Allahümme ihdina ve ehdi bina ve cealna sebeben limen ihteda Allahümme ihdina İlahi amin. ve cealna sebeben limen ihteda Allahümme ihdina ve ehdi bina Amin. ve cealna Ya Rahman Ya Mucid Ya Mucid Allahümme amin. Ya Alim el Gafur Ya Allah Ya Erhamer Rahimin Habibin olmak çaşyr Ya Rabbi Älem jahan bölek bölek Bu bölegiň içinde Ya Allah biz Türkmen sähra bölek bölek Ya Allah biriniň aýdany biri bilenok uly il Ya Allah agzalalyk Ya Allah bizi agzalalyk gitjek ol Ilahi amin. Amin. Ya Allah Ya Mucid Şu agzalykdan çykaryp Ya Allah uly il Türkmen sähraň ýamaşdan dindar bolup hemmejigem bir çukura tüýkürip Ya Rabbel Alemin Ymam Azam Rahmetlaň yzyna düşüp Ya Allah hijap biziň aramyzda am edeweri Ya Allah sünnet sakgal biziň aramyzda am edeweri Hijap çadyr Ya Allah biziň aramyzda am edeweri Mährem namährem Ya Allah seniň tamam hökümleriň döwlüp dur Ya Allah biziň aramyzda am edeweri Ya Erhamer Rahimin hemmejigimizi Ya Rabbel Alemin öz rahmetiňden hidaýat et Ya Rabbel Alemin Ýamaşlanan uly il Türkmen sähra agzybir bolup Ya Rabbel Alemin seniň mylagatyňa teýýar bolsun Ya Allah towfyk bereweri Amin Allahumma salli ala Allah kabul Salamat boluň. Abdylla ahun sen-de doga ediň haýyş edýän. Sen özüň aýda bizden biri etse boldy. Sen aýda boldy. Allahumma salli ala seyyidina. Ilahi amin. Allahumma rabbena. Allahumma amin. Rahmetike. Allah kuwat bersin. Saňa ýalkasyn. Görüşip sag bolsun. Bolýar. Ýeri haýyr bolsun. Bir sagat 45 dagyga. Sag boluň. 3 dagyga. Allah kuwat bersin.